Maňa nede uçaly, derdim kim biler. Bu ýeňil ýüregim süýpýär kimi? Daşyma çykarsam güler kim biler. Düşün, Şahrukh Hanym, söýdim men seni. Seniň Amerikanyň alys Hindistan, a meninki bolsa bu Türkmenistan. Azyl bolsagam arada menzilken. Düşün, Can Şahrukh Han, söýdim men seni. Özümi çeksemem gidip barýajan. Bilýän Hindistanda gözel gyzlarken. Seni Hristiýan, meni musulman. Şonda Şahrukh Han, söýdim men seni. Iň bolmany düşde beräý idiňi. Imoda aýdaýyn aýtjak zadymy. Aynuran gel, Instagramda gözlek adymy. Suratlarymy görüp söýersiň meni. Dogry, öň söýýädim görüp kinoňy. Arzulagy türkam diýýädi soňy. Sen aýzlap gördüm, ejemdenim oly. Wah şonda söýýän Şahrukh Han seni. Ayça aşwaryňdan bar näme kemim? Menim iki gaýtalatman diýenim. Şeýdik gowuny ýykyp bormy söýenim? Niçin Can Şahrukhum söýmeýän meni? Näme üçin Şahrukh Han söýmeýän meni? Bir günem bitirdim düşümde ony. Şol gün diýdi alyp uludan demi. Gözläp tapdym an gel. Diýişiňde kemi. Diýdi şonuň üçin söýemek seni. Şonuň üçin Şahrukh Han söýmeýänler meni. Jaha het çuko jahungi haritam marki pe dil se ke pyar na hota hum pyar na